Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Geçen hepde Türkmenistan siyasi jemgyýetçilik we durmuş medeni wakalary şeýrede yssyk howa baý boldy. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurduň türli sebitlerine höküm sürýän yssyk howa barada habar berdiler. Howanyň temperaturasy käbir sebitlerde 49 derece çenli ýokarlandy. Ýöne aşa yssyk howa häkimetleri büdjet işgärlerini medeni çäreleri mejbury gatnaşdyrmakdan saklamady. Azatlyk radiosynyň habarçylary Levan welaýatynyň administrativ merkezi Türkmenabadda büdjet işgärleriniň öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň dowluny güni münasibetli geçirilýän konserti mejbury gatnaşdyrylan habar berdi. Ýogsa da öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedow 29-njy ýylyna 65 ýaşady. Türkmenistanyň her bir raýatynyň belli bir dowluny güni bar. Ýöne hiç kimiň dowluny güni Gurbanguly Berdimuhammedowyň dowluny güni ýaly dawaraly bellenilmeýär. Galbertide Türkmenistanyň medeniýet hepdeligi we beýik akylдар Magtumul Pragynyň şyrýet günleri öňkü prezidentiň dowluny gününe gawatlap bellenip geçilýär. 22-27-nji ýyl aralygyna Türkmenistanyň Mary welaýatyna medeniýet hepdeligi geçirildi. Galbertide 28-nji ýylyna Ahal welaýatynyň Anyw şäherine öňkü prezidentiň dowluny güni münasibetli aýdym sazly konsert geçirildi. Konsertde beýlik aýdymçylar bilen bir hatarda Azerbaýjanyň Emin Agalarow Şweçýadan, Dr. Alban Türkiýeden Demet Akalyn we beýlekler çykyş etdi. Siyasi liderler medeniýet çykyşlary bilen başagaý mahalat radiosynyň habarçylary bankomatlardaky nagt ýetmezçiligi, aşy ysthowada köpçülikleýin gyrylýan malgaralar, ýurda dolanmak isleýän daşary ýurtlardaky türkmenistanlaryň aladalary barada habar berdiler. Bu hepde sebitiň geýsiýasy giňişligine hem möhüm waka bolup geçdi. 29-njy ýylyna Hazarýaka döwletleriň başlyklary Aşgabatda samit geçirdi. Dünýä türkmenleriniň bu sany geçen hepde Türkmenistanda bolup geçen möhüm siyasi jemgyýetçilik we durmuş medeni wakalary barada gysgaça maglumat berip Hazar samitiniň öň ýany we iň ýany synçylaryň samit boýunça beýan eden garaýşlaryna gaýtadan nazar aýlaýar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hazar samitiniň bir hepde ol 23-nji ýylyna Britaniýanyň Glasgow Universitetiniň professory Ewraziýa boýunça bilermen Luka Ancheski Hazar samitiniň mümkinçilikleri barada Azatlyk Radiosyna interwiýu berdi. Gelin häzir bu baradaky makaladan bir bölek dinläliň. Türkmenistanyň döwlet medeniýetyne görä Hazarýaka samiti sebitde hyzmatdaşlygy itergi bermäge, sebitin möhüm meselleri boýunça pikir alışmagy we olary çözmek üçin birlikdäki çemeleşmeleri işläp taýýarlamaga mümkinçilik berýär. Bu samit geçen 2020-nji ýylda geçirilmeli ýöne koronavirus pandemiýasy bilen baglykda onuň möhleti ýyda süýşürildi. Soňky sapar Hazarýaka döwletleriň başlyklary 2018-nji ýylyň 12-nji awgustyna Gazagystanyň Aktaw şäherine duşup Hazaryň hukuk durumy babatda ulalaşdylar. Ýöne ondan bäri geçen döwrüň dowamyny dünýäde we sebitde köp zady ýetgedi. Gazagistan, Türkmenistan we Iran prezident çalışdy. Dünýä pandemiýa sebäpli agdyr düňder boldy we Russiýa Ukraina goşuny girdi. 4 ýyl odal gol çekilen konvensiýa göräýmäge Hazarýaka ýurtlaryň şol sany Türkmenistanyň Hazaryň astynan transmilli gazy geçiriji çekmegine ruhsat beräjek ýalydy. Ýöne hususan Russiýa we Iran daşky gurşaw aladalaryna salgylanyp şeýle taslamалary oňlamaýanlygyny ýaňlatyp gelýär. Russiýanyň öz goňşdy Ukraina 24-nji fevralda esassız goşun girdimeginiň ýa-ni Moskwa Gunuwatar sanksiýalaryna duçar bolup ýanygyç bazarlary çaýkynýan mahaly synçylar energiýa serişdelerini baý Türkmenistanyň öz eksport ugurlaryny diversifikasiýalaşdyrmak ugruna aýratyn tagalla etmeginiň tüýs wagtynyň gelenini aýdýarlar. Britaniýanyň Glasgow Universitetiniň professory we Ewraziýa boýunça bilermen Luka Ancheski 23-nji ýylyna Azatlyk Radiosy bilen söhbetdeşlikde dünýäde we sebitde emele gelen soňky ýagdaýlaryň energiýa sowdasy babatda Türkmenistanyň bähbetlerine hyzmat edýänligini, ýöne muňa garamadan Türkmen hökümetiniň hazırdaky energiýa taslamalary babatda dogumly çykyş etmeýänligini ýa-da etmek islemeýänligini aýtdy. Synçynyň sözlerinden çen tutulsa uruşdan bähbet aramak dogry däl. Ýöne emele gelen ýagdaýlar Ewraziýanyň energiýa serişdeleriniň Gunuwatar sary iýerilmegi babatda tagalla etmäge esas döredýär. Especially when it comes to transporting Eurasian gas westwards towards Western markets, mostly European Union markets. Hususan da Ewraziýa gazynyň Gunuwatar bazarlaryna, aýratyn da Ýewropa bilelisigi bazarlaryna iýerilmegi babatda aýdylanda Türkmen hökümeti üçin biz taslamalar boýunça mümkinçilikleri gözden geçirmäge, Gunuwatar bilen ýa-da islendik taraplary bilen hyzmatdaşlyk etmäge isleg bildirýäris diýmeň tüýs wagty. 2018-nji ýylda gol çekilen Hazar konvensiýasy aslynda bu wagtda hyzmatdaşlyga ruhsat berýär. Ýöne Hazarda teristlerin dolandyrylmagy wagtda daşky gurşaw böwüdini goýýar.
deyip Ancheski aýtdy. on the possibility of resource management on the Caspian. Finçiniň sözlerine görä Türkmenistanyň dolandyrjylary Hytaýdan gelýän ýanygyç girdejiler bilen kanagatlanýan çemeli. Türkmenistan 2016-njy ýyldan bäri ýeti ykdysady kynçylyklara başdan geçirýär. Pandemiýa bilen bagly girdilen çäklendirmeler ilatyň durmuşyny, ykdysady mümkinçiliklerini has agyrlaşdyrdy. This is the time in which Turkmenistan should have had a new strategy. Häzir Türkmenistan üçin täze strategiýa alyp barmagyň tüs wagty. Sebäbi Ýewropa Ýewraziýasynyň täze geopolitik sazlamalary Türkmenistanyň bähwidine emele gelýär we bu Türkmenistan üçin oňyn waka. Häzir Türkmenistanda öndürilen gazy talap bar. Ýöne ýurdun elita gatlygy muňa hiç bir reaksiýa görkezmeýär. Meniň pikirimçe bu Türkmenistan üçin nowatdaky elden gidirilen pursat bolar. Diýip bilermen aýtdy. We're going to see another big missed opportunity. Gepriýan Azatlyk Radiosu 29-njy ýylyna geçirilen sammiti Hazarýaky ýurtlaryň liderleri gatnaşdy. Şolaryň hataryna Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin fevralda Ukraina giňerimli çoluşy giýişeli bäri daşary ýurtlara malasyryan ilkinji saparlarynyň çägini Aşgabatda bardy. Gelin häzir bu barada habardan bir bölek dinläliň. Putin Russiýanyň 24-nji fevralda Ukraina esasy çolmagyndan bäri daşary ýurtlara malasyryan ilkinji saparlaryny başda Täjikistana, soňra Türkmenistana malasyrýar. Rus prezidentiniň kömekçisi Yuriy Ushakov Putiniň Aşgabatda malasyryan saparynyň çägini Türkmenistanyň öňkü prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow bilen hemde prezident Serdar Berdimuhammedow bilen aýry-aýrylykda duşuş ýokdugyny 27-nji ýylyna jurnalistlere ma'lum etdi. Putiniň postsovet merkezi ýurtlaryna malasyryan saparlary Moskwanyň Ukraina uruşy derarly halkara sanksiýalara duçar bolup halkara jemgyýetçiliginden barha üdüňeleşýän wagtlaryna gawat gelýär. Ukrainada barýan gazaply uruşyň fonuny Putin Täjikistan we Türkmenistana sapar edýän mahaly Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenskiň Milli Howpsuzlyk Geňeşçisi Aleksey Arestovich Täjikistan bilen Türkmenistany Russiýa garşy girdilen halkara sanksiýalary böwüsmezlige çagyrdy. Arestovich bu barada 27-nji ýylyna meşhur Feigin Live YouTube kanalyna beren interwýusyny aýtdy. То есть обход санкций, он будет пытаться договориться об обходе санкций, но я так думаю, что западная дипломатия очень быстро передаст и мировая перспектива для Туркменистана и Таджикистана. Сразу можем передать при попытке обойти санкции. Finçiler Russiýanyň ödüne garşy girdilen halkara sanksiýalary merkezi ýurtlarynyň kömegi bilen böwütmäge synaşmak ähtimalyny üns çekýärler. Bir tarap Türkmenistanyň hökümeti Russiýanyň Ukrainada alyp barýan agresiýasy babatda öz pozisiýasyny açaçan aýtmaýar. Bu aralykda Türkmenistan aprel aýyna Ukraina insanperwer ýardym berjekdigini oglan etdi. Ýöne bu hemaýatyň Ukraina gowuşup gowuşmanlygy ýa-da Ukrainanyň haýsy sebitlerini niýetlerini nigi ma'lum bolmady. Gepriýan Azatlyk Radiosu. Hazır sammitiniň öň ýany Merkezi Aziýa boýunça bilermen Bruce Panier Azatlyk Radiosyna sammitin diňe formallykdan ibaratlygyny gurrun berdi. Gelin häzir sammitin öň ýany sammitden garaşylan netijeler barada taýýarlanan makale bilen tanyşyp bolalyň. Kenaryaky ýurtlaryň 6-njy sammitini Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew, Eýranyň prezidenti Ibrahim Raisi, Gazagystanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew, Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin we Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammedow gatnaşýar. Merkezi Aziýa boýunça bilermen Bruce Panier 29-njy ýylyna Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeşlikde 6-njy Hazar sammitiniň diňe formallykdan ibarat boljakdygyny we duşuşykda möhüm kararlaryň kabul edilmegine garaşylmaýanyny aýtdy. It seems to be more of a formality. All the sides know their positions on this. Of course, they signed the Caspian Sea Charter. Bu bir formallykdan ibarat duşuşyk ýaly bolup görünýär. Taraplaryň ählisi Hazar meselesi babatda öz pozisiýalaryny bilýärler. 2018-nji ýylda Gazagystanyň Aktaou şäherini Hazar hartiýasy kabul edildi. Bu resmi nama Hazardan peýdalanmagyň tüzgünlerini, deňiz ýatagynyň haýsy böleginiň kime degişlidigini, deňiz suwlarynyň haýsy böleginiň kime degişlidigini kesgitleýär. Bu sammit ýöne bir gyda sammitleri ýaly, Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasynyň sammitleri ýaly ýa-da kollektiwleýin howpsuzlyk şertnamasy guramasynyň sammitleri ýaly diňe formallykdan ibarat bolup, olar diňe bir duşuşmak, görüşmek we biraz gürleşmek üstleýärler diýip Panier Azatlyk Radiosyna beren interwýusyny aýtdy. Or Shanghai Cooperation Organization meetings or CSTO meetings or something. It's, they want to get together, talk a little bit. 1991-nji ýylda SSR dargandan soň Hazaryň kenaryna 3 sany täze döwlet emele geldi. Hasadol Hazaryň durumy Eýran bilen Sowet Soýuzynyň arasyna 1921-nji ýylda gol çekilen
Dostluk we hyzmatdaşlyk şertnamasy 1940-njy ýylda gol çekilen Sewda we täjirçilik şertnamasy esasyny kesgitlenýärdi. SSR dargandan soň ýurtlar Hazaryň hukuk durumyny kesgitlemek boýunça täze ulalaşyklar umtyldy. Hazar eger kanun taýdan deňiz ikrar edilse, onu kenaryaky ýurtlaryň her haýsy BMG-nyň deňiz kanuny hakynda komissiýasyna laýyklykda 20 kilometre çeni deňiz çägine eýe bolýar. Hemde deňizden ön suwlarynyň halkara çäklerinden aňyrda hem peýdalanyp bilýär. Eger Hazar kanun taýdan köl kabul edilse, onu bu kölden 5 tarapyň razyçylygyny almazdan hiç kim peýdalanyp bilmeýär. 2018-nji ýylda kabul edilen Kaspi konwensiýasy bilermenlere görä, Hazaryň hukuk durumyny dogry kesgitlemekden ejidi geldi. Sebäbi bu konwensiýa deňiz ýatagynyň öýdary bölünşigini dogry aýdynlaşdyrmady. Hazaryň deňiz ýatagyna 50 milliard barrel töwereg neft gorlarynyň 9 trillion kub metr töwereg tabii gaz gorlarynyň bardygy çaklanýar. Gepýär Azatlyk Radiosy. Hazar sammitiniň ýygyny 5 ýurduň döwlet başçylary bilelikdäki beýanata gol çekdi. Gepleşimden şu ýerine sammitiň netijeleri barada taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäris. 29-njy ýylyň Aşgabatda geçirilen 6-njy Hazar sammiti öz işini tamamlady. Hazaryaka döwletleriň başçytonlary sammitiň netijeleri boýunça bilelikde beýanat çap etdi. Beýanatda liderler Kenaryaka döwletleri degişli bolmadyk harby goşunlary Hazar deňizine salmazlyk babatdaky wadalaryny gaýtalady. Şeýlede Hazaryaka döwletleri birek-biriň territorial bütünligine, garaşsyzlygyna we öz ýygytyarlygyna hormat goýmagy, birek-biriň içerki işlerine gatnaşmazlygy wada berdiler. Finçler Hazaryaka Russiýanyň Ukrainada dowam etdirýän harby agresiýasynyň fonuny bu wadalara goşulmagyny geosiýasy ikiyüzlülük adlandyrýarlar. Sammitiň jemleri boýunça çap edilen 17 maddalyk beýanatda taraplar Hazar sewitine sewda, ykdysady, medeni, insanperwer hyzmatdaşlygy ösdürmegi, sewitde howpsuzlygy we durnuklylygy saklamagy, ekologik howpsuzlygy üçin etmegi we beýlik tagallalary ýene bir gedek tasdikladylar. Britaniýanyň Glasgow Universitetiniň professory Ewraziýa meseleleri boýunça bilermen Lukancheski Kenaryaka liderleriň Hazar deňizine kesek harby goşunlary salmazlyk we birek-biriň içerki işlerine gatnaşmazlyk wadalaryna syn berdi. I do not think it's such a groundbreaking development. I mean, Hazaryaka ýurtlaryň tebitde keseki harby goşun salmazlyk wadalary üýtgüsik açyş däl. Daştöwre gury ýer bilen guşulan suw giňişligine keseki harby goşunlary salmazlyk diýmek näme diýmek? Hazar bilen serhetleşmeýän hiç bir keseki ýurduň Hazarda harby deňiz güýçleriniň detalaryna eýe bolmak mümkinçiligi ýok akbetdi. Bu meniň üçin Russiýa tarapdan orta atylan nukdaý nazar näme bolsa, şonu köşüşdirmek üçin edilen beýanat ýaly bolup görünýär. Ýa-da olar häzir bolup geçen wakalar babatda bir tarap galyandyklaryny görkezmek isleýän bolup bilerler. they maintain neutrality, the polarization is inevitably happening now. Diýip Ewraziýa boýunça bilermen Lukancheski 30-njy ýylyň Azatlyk Radiosyna beren interwýusyny aýtdy. Ukraina esasyz çodan Russiýanyň prezident Vladimir Putin öz goňşutynyň üstüne harby hüjüm oglan edili we amala asyrýan ilkinji daşary ýurt saparlarynyň çägine Aşgabatda boldy. Halkara jemgyýetçiligi Russiýanyň Ukraina goşuny girdmegini, onun territorial bütünligine hormat goýmaýyşyny ýadgyrdy. Ýöne Aşgabatda geçirilen sammitde Putin Hazaryaka liderleriň birek-biriň içerki işlerine gatnaşmazlyk, birek-biriň garaşsyzlygyna we territorial bütünligine hormat goýmak wadalaryna goşuldy. Well, there is certainly a significant amount of geopolitical hypocrisy on the Russian side because Bu elbette Rus tarapynyň ymykly geosiýasy ikiyüzlüligi bolup durýar. Sebäbi sen başga bir döwletiň üstüne çözup onuň işlerine gatnaşan mahalyň, beýlik bir döwletiň işlerine gatnaşmazlyk wadalaryny ıgrarlyk alyp bilmersiň. Bilsimiz ýaly Putin bu günler kän bir daşary ýurtlara tapar edip baranok. Ýöne onuň sammitde barmagynyň özü onuň Hazaryaka sammitde gatnaşmak bilen nähildir bir ýagdaýlara baha bermek isleglerini äşkar edýär. Şeýle-de Hazaryaka sammitiniň paralel ýediler toporunyň sammiti hem geçirilýär. Putin bu toporuň agzasty. Ýöne onu 2014-nji ýylda kowdular. Şonuň üçin meniň pikirimçe Hazaryaka sammiti bilen bir topor geosiýasy ar alys sahnalystyrylýar. that has been played across these meetings. Diýip Ancheski aýtdy. 6-njy sammitiň öň ýany 28-nji ýylyna Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi Hazar sammiti umumy geljegiň bähbedini netijeli gatnaşyklar sözbaşy bilen teswirleme çap etdi. Kenaryaka ýurtlar Hazar deňizine siýasy agdarlykdan bolup biläjek gatma garşylyklardan, düşünşmezlikden we ynanyşmazlykdan azat giňişli kökmüne saklamagyň, onu daşary howplardan hem de wehimlerden, hususan terrorçulukdan, guramaçylykly transmilli jinayatçylykdan, neşe terişdeleriniň bir kanun dolanşygyndan, beýlik wehimlerden gorumagyň zerurdugyny oňa düşünýärler diýip TDH ýazdy. Hazaryaka liderleriniň sammitiň jemleri boýunça çap eden bilelikdäki beýanatyna terror wehimi agdalmady.